Mana bu agşam Gulam Nebiň da Abdurahman Çary men saat ýedide oturys Kabulda. Jaýlaryňyz haly dostlar. Mana gürrüňdeşlik gepleşik geçirmeli nesip bolsa. Halasaňyz laýk ediň. Halamasaňyz Subscribe etmenem ýatdan çykarmaň dostlar. Nasru Nasru jan Bäri gel ahyry. Nätjeksin? Tutup ala şuny Ha. Nasru Nasru jan Jan batu kurban Nasru Nasru jan Jan batu kurban Kaklet Nasru bahuda Nazri sahi jan Allah Nazri sahi jan Kaklet Nasru bahuda Nazri sahi jan Canım Nazri sahi jan Aziz dostlar mana bu akşam jaýyňyz haly Mana Gulamnebiň jaýynda bir hatyra we ýadygär galsyn diýip ülpetleri bilen jem-joş bolup otyrys. Her birekleňize bizler tarapdan köp-köp zyýada salam. Aýdybera. Ser-seri bamet, kurban banamet. Ser-seri bamet, kurban banamet. Oh gitdiler kesiyor. Kesiyor. Ýalanlap zadyň näme bor diýsin. Ýöne bir zat gelip otyr-da. Mana mana gelýär. Waleýkim salam. Näme diýen? Internet veteran tek internet. Kim geldi? Aý hemme dostlar gelip dur eken. Hoş geldiňiz hemmeleňiz. Aziz dostlar ana bizlerem mana paýtagty Käbilde şuny ýanak bir jynyň sazy ýanak saz. Bul ketekeräni çalar diýsek bolsa derrew muny aşagyna gaşy mindirjekler. Hä diýdiň boljak işden däl-ä. Aýyp syn etmäň ötmez günüň haýyşy ilat çok. Hawa ýene bir bir hatyra we ýadygäri bu zatlaram bu gün bar erte ýok ynsan-da. Telefona zeň geldi. Gelip ýatyr o ýaňdan bärem. Gepläberme. Oňa gepläber. Alo. Şundan bolaýan saz çalyp bilmeýärmi? Şükür olsun tam teklem arma. Mehman gelip otyr bu gije aşama. Ha Gurban Mehmetjan. Çağırmaýapda. Gurban Mehmetjan. Dayanmadın tam harma. Ha gel aýdyber çalma. Ha? Ýalaý aýdyp bolmaýar. Heý ýalan dünýä şuna. Başga adam ýokmy? Bir saza meňzedip çalyp bilýärmi oglan özi? Ha senem çalyp ýörün Başga daýanmady. Ha. Waleýkim salam. Bärräkden ol gaty kyrmaly ana. Çary ukyňa begenýän Bolýar. Bolýar. Waleýkim salam. Ýagşy Hudaýa şükür. Ha. Şol ýerden çalynan şey. Belent-ä bul ýöne mana bul o taý bilen bu taý parh etýär mana şoňa sesiňi ýetirmän. Siz ondan da rahat ýetirer ýöne munda ses çykanýar dogry. Belent-ä görseň. Sen o belent jaýynda çalnyp otyň. Pul tapan diýen ýeriňe. Çal, çal. Jynyň sazlary. Aziz dostlar gile etmäň. Buna bir ýadygär saat tirlik edip otyrys. Telefonyň nämesinden bir internetden bir keyboard düşürip bulan bir çaldyryp muny çäre sazdan. Ermeniýa muň ady. Ermoniýamyş, Ermoniýa. Laýk ediň, laýk. Boş görmäň, laýk ediň. Jermen, şuny sazdan bärräk. Adam edilmän gitdim seni. Aferin. Aýdyp bolsun. Ha. Huda beremen diýse, hoş dil senge bermeli. Ne bireyden çalgyn mana biýem jermene. Bagdaky garapdan, bidin urgan şerapdan, Musapyr dostlarymga salam bizle tarapdan. Näme otyrsyň? Şygyr otyryn, görüntüni, makul. Jan. Şu taran bir deke çatsaň muňa, bu üstdeki edip, onda seýem çykar o. Bu demesiga danam, akşamky iýgen nanam, Bilen şu rakam boldy bu paýtagty Kabul janam. Nesýeleriň nagt eken, ol türgeniň tagt eken, Ötdi hulum şamaldaý, bir wagtla bir wagt eken. Aperin diýipdir Gurban Döwletjar. Şuny ýatlap goraň. Uçdawa gel laçyn, Jömedim suny baçyn, Okydym Jermenine, Kurbanzar Najjar üçin. Bu zenany perde, Közüm kirdelerde, Mudam lepjep ýaşan İstanbul dışarıda. Maşallah diýipdir Mämmedulla. Bir gep urup külgene, Jigerimni tilgene, Salamam misli didar, Kadyryny bilgene. Şaýyr Emirulla. Aperin diýipdir. At ginenge ildimje, Bir jan baý olyň bezew, Hoş dil minen çaryýam, Bahaýr İstanbul ýerew. Tezerini taşyga, Isap, Isaplangan ýaşyga, Hudaýym bahaýr etsin, Rab bolany kaşyga. Mehmet sen ýapyň Den bir. Bir gal botyn eller ýadat bar ya ketdeki. Gürrüň Gürrüň edibermen. Gürrüň ediberme, Salam başyp beterler. Mana bular Senem bir aýtjak diýjegiň bardyr dostlar. çaý diýe halwa alyp gitjek diýip otyr bular ülpet dost ýarlaryna. Taýýar ülpetlerine. Ey Afganistana nereden barsa baý branda alyp barsa da. Hawa. Bolýar. ey. Hawa ýa bildirim saat 7-de otyr sana Kabulda bu akşam 2022 Ýaraşar. 9-njy aýyň e, näçesi? 11-i. 11-nji güni ana saat 7-den ha bolança. Hmm. Ey ana Afganistanda bu bilen mana şu gep şu özgün nerede bolsa da bir Vay dat bolup boljagym däl billah wagtynda näme sana. Aga Mehmet gelene eken çağrı bilen Kabul bana akşam bir Ulan öýünkä gelip bir saat diýilip bir ýadygary hatyra galsyn diýip kys edip oturdy geldik görem ona. Aga Mehmet haýyş etip bir anlaýyn ýap janlaýyn anlaýyn. Janlaýyn ýapyldy. Janlaýyn ýapaýyn diýip. Ülpet Bizler dostlar mana görsün. Men de Hawa. baş diýip öldüğümde gepläbem azar. Like janlaýyn anlaýyn bize anlaýyn diýdik gerek. Yo canlaýyn diýär, Türkiýede canlaýyn diýär, bir özünde diýär, tamam. Hmm. Haýsyny diýseň. Ay nirde bolsa dostlar sag bolsun, saglyk aramyz. Çağrı geplä seni. Ola. Näme diýeyim men? Sen kesiň çalmasa ýykyldy dur, sıçan sazýan bolsa bolmaz ne? Ol Sen çay- mümkin ýahýan bolup durdy. Ol çaý sargady, ol halwa sargady diýip aýdyp. Maşallah. Sen bir aýdym aýda ondan bir tellemjik. Özüň Çal- bir kağıt, Özüň bir kağıt. Özüň bir kağıt. Sen hem itiraz etýän, bunu bilen ýokmy ki ýadyna çykardymy diýmesin mi? Bol. Kança, näçe nefer? Onu çalyp ber. 15 nefer gara otyr sana şu. Üç taýlar dursa. Sen de konuşma. Ana. Hawa janly ýaýyn. Näme Bismile diýip bir türejan diýip jora kuzum diýip bir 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 rakamda goýsa. Şol Hawa bir kazlaý senem. Joram hoş bolsun. Soň çalyp gitsin ýeri bolupdyr bir şey. Otyr otyr. Gel-de Hudaýa beraber. Nemeni gördün? Nemene? Gapdalynda görüp otyr. Bolbap boljak indi bu sebil bir bulutdan deýke çatsaň ha. Bilen sesi alýandyr o. Barmak sygan ýok muňa. Hem aýdym hem Ýösem soň çalyp gidiber. Mana şu üçden başlamaly ekeniň. Boly. Garaman aýdybersene. Çemenden üzgen güli Jibde bamy pule Tamam wetendarlege Mana sewtim bismille Dambureke tarlarym Közlege humarlarym Muny işdip hoş bolsun Tamam wetendarlarym. Kenden artgen tuzingdi Yaynata sen közüňde Nebi jany nagajan bir Şur bir kany özüňde. Bu denege perlege Gitmekçi men şerlege Nebi senem salamat Yarı biraderlege. Damburalar ditare Kiçiçileni kare Dünyaga yok itibar Kalsın bitip yadgare. Niçe niçe hanada Başka qaytdim Avvalqi vaqtlar bo'lsa Boshqa raqam aytdim. Namardga ashna bo'ldim Axir yo'lda taylabi Uy koysun felekti Çarxni chap bayladı Çemendeki gülünden Cipde koygan pulingdan Türül tapış yürmedim Felek seni kolundan. El ýada taňkyjy. Dostlar, janly ýaýynam gapadyldy, bu tizinde ýapyldy. Hemme hoşlukda gördük. Billerem sizler hoşlukda gören bolsaňyzlar, mana bularyň hemmesiniň köpden köp salamy bar. Bular gördü mana bir jem joşluk edip bolunca bir saat diýip edildi. Elimizden gelenini etdik. Ýene inşallah Ama sağlıkda görüşelim. Biller häzirlikçe janly ýaýyn gapadyldy, bu tiz ýapyldy. İnşallah mana sazmazlar şuru bolsa ýaňadandan bakmandasyny görüp etse. Hemmeleriňize sag boluň. Haýyrly Ýardymda akşamlar. söhbet bak. Üçür şamakayım üçür.